baryan, giň köçeden baryanım aýan. Men siz üçin baryan, men size baryan. Çaltmy ýa-da hayal bilip bilmeýän, siz açyň gapyňyz, men size baryan. Salam mehriban adamlar, eziz vatandaşlar. Ýaşlyk teleýaylym öz işini men size baryan atly aýdym sadly din çalyş gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, gepleşimizin başynda milli liderimiz Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahrman Serdarymyzy şanly garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk toýu bilen tüý sürüňizden mehirli otlaýar. Dünýäniň iň asuda ýurdunda ýaşaýan Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janyna sag, başlary dik bolsun. Mehriban ýeşler, bilşimiz ýaly döredijlik insanyň kalp çoşguny. Kaçanda insan öz kärininden lezzet alanna, lezzetli durmuşyň şaýady bolup ýaşaýar. Mehriban adamlar, bizim lezzetli durmuşyň şaýady bolmak maksady bilen men size baryan atly gepleşimiň bu edek sany döredijiligi adammasyn ýaş sungat maşgalasyny taýýarlamak makulylyk. Mehribanlar, biz bugün sungat maşgalasyna, ýagny maksat Hudaýberdi işleriň döwletli ojagyna mihmançylykda. Sermaye tarafından zülfünü bölüp deryan. Sermaye tarafından sermaye tarafından zülfünü bölüp deryan. Sermaye tarafından. Maksat Akçemal bizi şuun öz öýüňizde mihmançylyga çagyranyňyz üçin, kabul edeniňiz üçin köp sag bolsun aýtýar. Gepleşimiziň dowamyna siziň aýtjak ýakymly sözleriňiz, ýerine ýetirip berjek aýdymdyr saadlaryňyz keme biz üçin, keme bize tomaşa edip oturan iýleşlerimiz üçin gyzykly bolar. Sag bolun Cemal döredijlik toparmada öýümizde hoş gördük. Geleniňiz üçin sag bolun. Solaty kamaryň ýalkymynadyr, kesbi aguzymyň salkymynadyr. Kırk telleniň gary alkymynadyr, ollary hünärli türkmen myýlary. Ýöräne ýadyňa salar jereni, görkü berkile goýmaz göreni. Gözellik alemniň gudrat keremi, erklik tayýar türkmen myýlary. Gepleşimiziň başyny sungaty aýdym sada gelişiňiz dogrusyna başlaýsak, maşgalaňyzda sungat adamlary barmy? Men Kakamyň goldagy bilen Lewat vilayatynyň Garaköy şäheriniň Çağlar Sungat mekdebine duýtar sadyraly boýunça tapagarlym. Soňra Lewat vilayat ýöretme sungat mekdebiniň başçylyk hünär boýunça okudum. Ondan sonra da Şubat Maýyk Lewatna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim alýar 5-nji ýyl talim. Akçemal, siziň durmuşa çykyp gelen maşgalaňyzda maksat sungat adamsy. Indi siziň eje tarabyňyzda da maşgalaňyzda sungat adamlary barmy? Ýok, meniň öýümde, ejem tarapda, kakam tarapda sungat adamlar ýok. Ýöne meniň gaýny öýümde maksatlarda gaýnatam, gaýnagym sungat adamlary bolup durýar. Devlet lakestine bizim maşgalamyz sungat medeniýet işgärleri diýen boljak. Kakam, doganym, ählisi sungatly meşgul bolýan adamlar. Taýýarda näme men sungatda gadam basmama ilkinji sebäp bolan, şo kakam
ilki dutar salmalı başladı. Ondan sonra Kerketrağın Sağlar Hukumat Mektebi'nde akalyon hüner boyunca okulum devam ettim. Ondan sonra Levat Velayet Hukumat Mektebi'nde akalyon hüner boyunca şu varken Mayıklı var Nafıkmanlı konservatuvarında şu hünerliğinde devam ettim. İpek yolun boylap gitti cananım. Kamatını köngül sizin halanım. Duyanın pek duygularım bağlanım, bağlanım. Kara gözlüm sen yadıma düşündü. Duyanın pek duygularım bağlanım, bağlanım. Kara gözlüm sen yadıma düşündü. Yaşıyorsa yurda sığ gücü yer, sana mecnun eden doyum gücü yer. Aşkım aytmak için dilim sücü yer, kara gözlüm yadıma düşündü. Yaşıyorsa yurda sığ gücü yer, sana mecnun eden doyum gücü yer. Aşkım aytmak için dilim sücü yer, kara gözlüm yadıma düşündü. Sevdim bilen Mehmet yaş tınot maşgalası. Biz maglumatlara göre eşitdik. Sizin bir qiyjaş bergendiňiz bar eken nirede? O zaman doğru isminiz benim bir kızımız var. 3 yaşında. Adı näme? Adı Melekcan. Melek. Bu O akşam bir yağıymada birazcık perkel verip bir mamlamın nuradaydık da. He, bolýar. Akçemal ine Aydymyň bir näçe uğurlary bar da Aydymyň haýsy uğruny özüňde has ýakyn görýär. Men şakyçylykdan halk aydymlary ýerine ýetiren soň, äsar ýolunaky aydymlary köpräk ýerine ýetirýän Levat Velayet Hukumat Mektebi'nde okanlarym Türkmenistanyň halk başlygy Gurbanyrdy öwretden Levat ýolunyň aydymlaryny öwrendim. Şol ýyllarda men äsar ýolunyň bir näçe aydymlaryny ýerine ýetirdim. Ýöne Maýyk Lewadyň Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň Ulu mugallim Mehr Hojaýewadan bilim alyp başlalym bäri ahal ýolundan, mar ýolundan hem aydymlary öwrenip, ol ýollaryň aydymlaryny ýerine ýetirýän. Söydüm senin her
Maksat, ine biz durmuşdyk, sizin saat ýerine ýetirişiňize gabak gelýär. Siz hem saat çalýaňyz, hem aýdym ýerine ýetirýäňiz. Size kyn düşenokmy? Siz aýdymyň haýsy ugruny özüňizde hasy kyn görýäňiz? Doğru geçen zaman men ikisi bile kıyım düşenok sebebi bu smot ince hemen bir görünüşünde içine bir girenden soň hem zady başarmak gerek. Sonda kamilleşýände yurdumyzdaky derlik aýdymçylara aýdymlar ýazyp berýän, hem özüni ýerine de ýetirýän aýdymlary. Kaltasqın güller gözü yaşımdan Sana bağdalarım sağlığımdan çıkma Belki men çıkarın sen yadımdan Sana sevgim hiç vaqt kalbimden çıkmaz Cenneti bozanlar sevgi düşürge Aşk yolunda haysi aşık divana Didelerimde vadaşı düşünde Seni izler gözüm bakmadı bigane Ine siz ýaş aýdymçylaryň, halipa aýdymçylaryň aýdymlaryny ýazýaňyzda. Haýsy halipa bolan aýdymlaryny ýazdyňyz? Türkmenistan halk artisti Anol Muratturdiýew we Türkmenistan halk artisti Lal Beýnazarowa, Türkmenistan halk artisti Züleyha Kakaýewa, Ýylmyň parlak ýyldyzy Bahar Anaýewa, ýa-da bir näçe aýdymçylar bar. Cema Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewaň kiçilikden bir gowy dinleýän başlarymyň biri. Ýollaşym işleşen soň ýollaşmyň üstü bilen Züleyha Kakaýewa bilen tanışdym. Soň Züleyha Kakaýewa bilen birlikde Türkmen halk aýdymy Ärsary ýolunyň görnükli aýdymlarynyň biri bolan Hoşgalynda aýdymy halk köpçüligine ýetirdik. Halk köpçüligiň bir şeýle diýsen gyzygyny garşylap bir gowy çykan eserleriň biri boldy diýsem ýalňyş bolmykam diýen. Şol bilelikde ýerine ýetiren aýdymlaryň sadyny hem täze öwüşgünde maksat işledi. Ne tomaşçılarımız eýýäm gyzyklanýanlar. Nähil aýdym ýerine ýetirdik diýip Akçaman mümkin bolsa dinlep beräýsin. Giderim halap serwana ve yare ve dost hey didare gam hore din dostlarım ey hoş halini Giderim halap serwana Gelir gelmedim kumana tırdaşlarıma Vaditar hoş halini Beden gülen Bizim ýurdumyzda da bir näçe halipa şahyrlarymyz bar. Haýsy şahyrlarymyzyň goşgularyny aýdymlaryňyz ýerine ýetirýäňiz? Biz köplen şahir Döwletgeld Anam Radowyň sözlerini aýdym aýtýar. Watan aýdymyň döreýişi barada aýtsam, köplen şahyryň özi hem maňa teklip beren goşgusam boldy. Inja masanatly aýdymyň şo döremeginde şahyryň
Şo goşgysynyň biri Akjemal sözleri bar, gatty owadan sözler, estrada görnüşine ýerine ýetirseň, sen sesine gelişermika diýen şu goşgyny diýip uğratdy. Soňra maksat bilen maslahatlaşdyk, nälerä etsek gowy diýip soňra maksat maňa aýdymyň tabyny ýapdy. Soňra sesimi goýup halkymyza ýetirdik. Gökde kuşlar kalgap geçse, maňa golun salgap geçse, mawsuk gönüm ağlap geçse, hey kalbim menden anjamasyn. Aylarım vadesi eken, budur musun kadesi eken, ıskın yıllayıp adesi eken, hey kalbim menden anjamasyn. Budur musun kadesi eken, hey kalbim menden anjamasyn. Ine goşgydan söz açdyk. Akjemal ödüňem goşgy diýäňdi. Hawa. Nähildiden goşgylamadymy? Neyse, kaka atlı goşgyma men asıl goşgy adamda bilemok. Ma kaka temasy ýakyn. Şoň üçin kaka hakyna goşgulym gatykän niýetimem ýanyşman. Zähmet söýür çyndaýhanyň gyzymen. Hyzmatdan pil sapday gollary gatan, yumşak görek çyndaýhanyň gyzymen. Issygyň örtandan alar ilhamy, birgi däýse ýokdur öýe gelsemi. Ejem janyň demlän çaý melhemi, işe verilen çyndaýhanyň gyzymen. Mili toprak bagry bilen badaşan, kärininden arzy ýok göwni sadadan, gije gündüz arasynda adaşan, ertir akşam işlän daýhan gyzymen. Soň ece barada goşgularym bar, watan barada goşgularym bar. Yer gelene belläkeşsem, şo ece goşgymy maksat aýdym edip ýerine ýetirdi, şekilli görnüşde hem türkmen owazyna halk köpçüligine ýetirildi. Halallığı hem dozumu yedesin dugum. Arzularımı senin bilen hasıl bildim. Çından baktı sayı özüm, çından güldüm. Yıllarımda kış günlerim ağlayan ecem. Ecem ecem, canım ecem, canı can ecem. Bağlam deyip kucak gelen mehriban ecem. Ecem ecem, canım ecem, canı can ecem. Bağlam deyip kucak gelen mehriban ecem. Mümkin bolsa gepleşimiň şu ýerine ödeden goşgyňyzdan okat beräýseniz. Tema şo kaka temasyna köp ýerlenýän diýdim-de, sözüm gowy bolmady ýaly, şo temada bir goşgyndan aýdyp berä. Ulu höwes bilen. Käte gaty täsien duýuga gaplanyp, bu durmuşyň syna gyna taklanyp, hakydamda diň sen ýatlanyp, barsam diýen seni görmäni kaka. Ejeme söýgüýümiň sany sanalmaz.
tä ölünçäm artaýmasa azalmaz. Ýöne başga hiç bir gepe ýanalmaz. Seniň bilen eden gurrugum kaka. Ece mehri kaka mehri bir aýry. Olaň hiç bersem duranok gaýry. Aradaş bolsa-da tutup ýol şaýmy, barsa dinselleri görmäni kaka. Halal edip sen saýaňda çöregimiz. Terbiýäňiz bugün bizim höregimiz. Namyň ödäris ursa ýüregimiz. Ejem bilen janyň sag bolsun kaka. Şükür ah pataňdan ýollarym ýakty. Uwan kaka gyzyň ahdan ah bakty. Maňa ykbalymyň bag şeýlän takty. Saýlan ýigdim saňa meňde ýa kaka. Köp sag bolun Akçemal, galamyňyz mundan beýlägim ýetip bolsun. Ine siziň öz düzen goşgyňyza maksat sadanlarlyk edip, aýdym-aýdyp ýerine ýetirip gördiňizmi? Nawa, şo eje aýdymyny, şo maksadyň aýdandan soň menem goýberýän köplenç menem hiňlenip berýän şol aýdymy? Soň ýene bir watanlarda goşgysy, ýurdumyň batly ötüşine wasp edip bir goşgadan ekeni, menem bu goşgyň halatyndan onu sada oşup aýdym et ýerine ýetip. Toy bayramny kertene goşup selerim kene dutarım alwele nunglap çoşsama beni taripim geledine bakmatyň mekany Akdanlaryň atany akbal gülüp bakany seýesiz watany baky baltyň mekany amul kadar tolkun ýar ak ýollara galkyn ýar joşy bilen ýalkyn ýar dostlugyň ok mekany Toy bayramny kertene goşup selerim kene dutarym alwele nunglap çoşsama beni taripim geledine bakmatyň mekany Toy bayramny kertene goşup selerim kene dutarym alwele nunglap çoşsama beni taripim geledine bakmatyň mekany Ine maksat Akçemal gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda biziň her bir günümiz toýdur, bayramlara, şanly wakalara, şatlykly senelere, hoş habarlara weslenýär. Her bir toýlaryň, bayramlaryň bezeg bolsa aýdymdyr, sadlar bolup durýar. Ine gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz biziň ýaşlarymyza bir näçe şah serpaýlaryna sowgat berýär. Ine sizem ýaşlygyňyza garamazdan gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň şah serpaýlaryna münasip bolupsyňyz. Şolar dogusynda ýürek arzularyňyzy ýetiräýsiňiz. Doğrulak geçen zaman bir yaşlara, talip yaşlara, okumana, döretmana, kahraman arkadan kahraman sevdamızın taýsy tağlalar netijesinde öz notumada açık görkezmana mümkinçilikler döret berilen. Şu mümkinçiliklerden bizim yaşlar batly peýdalanyp ýurdumyz wasp etýän ýa joşgym aýdymlar ýazyp din işläme galýada. ýaly asuda durmuşda, parahat durmuşda, ilki bilene şular ýaly ýurtda talip bolup bilim almaň özü uly bagyt.
Ondan soňra bolsa talip bolup gahrman arkadagyly gahrman serdarymyň şa serpaýyna münasip bolmaň özü bu bagtda nişan bolup durýar. Doğru, geçen zaman takım paygat umman, mahtumul pragat, bätlesin ýeňsi bolmak bagty meýser etdi. Bugün sunuwatda çekýände uzyp durdy rahmetimize, gahman arkada gahman serdarymyz ulu baha berip bizi şa serpaýlap, ruhumuz galkandyrýar, biz olara jogap edip geljekde watanymyzy basıp etýän ýa-da bu joşkun aýdymlar bile kän rahmet çekip türkmen sunuwatyny, türkmen medeniýetini galdyrmakda ulu goşantlygymyzy, goşaklygymyzy inandyrasym gelýär. Maňa da şa serpaýyna münasip bolmak bagty meýser etdi. Medeniýetimiziň haqqawanlarlar gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň türkmeniň altyn asr bäsleşigini almak ugruna geçirilýän çalsana başy bäsleşiginiň ýeňiçisi bolup şa serpaýyna münasip boldum. Bundan beýlegem şular ýaly şa serpaýlygynyň howrunyň köp bolmagyny arzu edýär. Ine haýsy medeniýet sungat işgärini alanda suratkeş bolsun, aýdymçy bolsun, artist bolsun, alpbarjy bolsun, özüniň belli bir ýerine ýetiren işi özüne şowluk hasaplanýar. Siziň haýsy çykyşyňyz size şowul hasaplaýaňyz? Meniň üçin şol arkadagy serdar bagtyar ýaşlar diýip aýdym. İşledik, onam şekilli görnüşde türkmen owazyny halk köpçüligine ýetirdik. Şonu ilkinji ikimiziň bilelikdäki aýdymyz, bilelikde ýerine ýetiren aýdymlarymyzyň içinde de iň gowy görýän aýdymlarymyň biri halk köpçüligi tarapyndan gowy garşylanyp, gowy çykan aýdymyň ka diýip hasap edýän. Siziň haýsy aýdym sadyňyz özüňizde has ýakyn görýäňiz? Zemal meniň üçin elbetde hemmesini özüme ýakyn. Sebäbi çyn ýürekden sızdyryp çyksa ýürege barar diýär. Galanam näme halk köpçüligiň beren bakatyny baglymy kadýanda. Gelinim bilen aýdanlaryň içinde ne ýazyldarym diýen aýdymy täzeden işläp halk köpçüligine ýetirdik.
Aydymsa sizin durmuşyňyzda nähil orun tutýar maksat? Men durmuşumda esas olan aydın zat tutýar. Sebäbi men durmuşum aydın sağa bagda. Akjemal, her bir insanyň durmuşyny özüne bir ýatdan çykmajak gülküli pursatlar bolýar-da. Siziň ýatdan çykmajak gülküli pursatlaryňyz boldymy? Sahna çykanňyzda ýa-da öz maşgalaňyz bilen öýde ýatdan çykmajak günleriňiz nähili? Durmuşymda iň gülküli ýagdaýlar şo gyýjaşym Melekjan kakasy bilen oýnany, mamudama gyzykly, gülküli. Sebäbi diýende maksat şo Melegiň öz orun tapyp bir gyzykly wagt geçirýärler-de. Şol men üçin durmuşymyň iň gowy günleri. Durmuşyňyz kino bolan bolsa, adyna ilk bilen näme goýardyňyz? Soňra özüňiz haýsy keşipde görmek islerdiňiz? Eger durmuşymyz kino bolsa, oňa da ad takmaly bolsa, ýürekdeş goýmaly bolaýmasa? Kino adyna ýürekdeş takardyňyz. Indi ýürekdeş kino filmiň içinde özüňizi haýsy keşipde görmek isleýäňiz? Men maksada mudam diýen, eger diýen durmuşyma näçe gerek berildi, men şu durmuşymdan razy, şu keşfim, şu durmuşym Özüňiz bolmak görmek isleýän, isleýän. özüm bolmak isleýän, şu maşgalan gelini bolmak isleýän diýen. Mene bagtly durmuş goýardym. Kino ady bagtly Bagtly durmuş. durmuş. Bagtly durmuş kino filmiň içinde özüňizi haýsy gahrmany görmek islerdiňiz? Esas kahraman. Esasy gahraman kim bolup biler bagtly kinoda? Bagtly durmuşda. Bagtly kaka boldular. Maksat iň gowy bayramçylygyňyz haýsy bayramçylyk? Temamen iň gowy bayramçylygym garaçylyk bayramçylygy. Garaçylygymda ama ýurdumda azuda paragat durmuşda ýaşaýar. Bu bayramçylyk elbetde bir halkymyz üçin bir iň aýbas bayramçylyklaryň birimi diýip hasaplanýar. Men asyl hemme bayramçylyklar gowy görýän. Türlü dümen tagamlary pişirip, şu maşgalan bilen bayramçylygy belläp oturmaklygy men asyl gowy görýän. Akjemal geljekde nähil maksatlaryňyz bar? Cemal, ýakynda şo şafer paýyna münasip boldum. Menem bir gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy taworsyny aýdyp bir alkışnama aýdymy hökmünde bagtly döwrüň bagtly bagşlary bizatly aýdymy maksat sadyny işläp berdi, aýdymy işledik. Nesip bolsa şanly garaşdyrmyň toýunyň toýlanýan günlerinde şekilli görnüşde halkymyza ýetirmek isleýär. Bizim öňümizde oýan maksatlarymyz gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň biz ýaşlara goýan önamlaryny ödep, watanymyza ajaýyp durmuşymyzy wasfetýän aýdymlardan döredip, halkymyzy beýendirip durardy, inandyrasym gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak gowandary gahrman arkadaly gahrman serdarymyza talip dönemizden ulus awazna aýtýar. Goýulan zanlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmedän rowaşyklara ýetlensin. Şany garaşlygymyzyň 33 ýyllyk şan toý bilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy tüýserimizden gutlaýan. Biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, öz başarnymyzy uly sahnalarda açyp görkezmäni, döretip berilýän mümkinçilikler üçin medeniýetimiziň hak howanarlary, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýtýan. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Ýetip gelen şanly garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk toýu bilen hem külli türkmen halkymyzy gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsürekden gutlaýan toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Şular ýaly toýly ýurdumyzda, ajaýyp ýurdumyzda toýlarymyz köp bolsun. Her bir toýdur bayramlarda siziň aýdymdyr saatlaryňyz belentden belent ýanglanyp dursun. Size de maşgalaňyzda mundan beýlegi agdy birilen hökm sürmäň tüýsüregimizden arzu etýär. Alyp barýan işleňizde de üstünlikler ýar bolsun. Sag bolun. Geçmişe geleceğe çıksan seyrana, bugün gözün düşer tereyama. Gül vatan bizlen yer köşkü eyvana, arkadalı kahraman serdar bilen. Durmuş yolu sen al, tuğu adalet,
Mähriman adamlar, siz ýaşlyk teleýalymyndan taýýarlanyp ýörite siz üçin ýaýlymy hödürlenýän Men size barýanatly, aýdym sadly din jalş gepleşigimizde tomaşa etdiňiz. Mähribanlar, egerde biziň gepleşigimiz siziň goňuňyza ýaran bolsa, biziň çeken zähmetimiziň ýerine düşdik bolýar. Siziň gyzyklanýan synagat maşgalalar bar bolsa, biziň gysga belgimiz 05 10 belgimizi öz pikirleriňizi SMS arkaly ýüz tutup bilersiňiz. Biz sizden gelýän SMS habarlara sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Şu pursatdan peýdalanyp bizi asuda parahat durmuşda ýaşaýan gahrman arkadağymyzyň, arkadaýly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolman tüýs ýüregimizden arzu etýäs. Tutuş türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, peder ýoluny ynamly dowam edýän arkadaýly gahrman serdarymyzy şanly garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk toýu bilen tüýs ýüregimizden mähirli otlaýar. Toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn. Ýene-de ýaşlyk ýaýlymyny toýly günlerde görüşýänçä hoş sag bolun. Baryan, giň köçeden baryanım ayan. Men siz üçin baryan, men size baryan. Çaltmy ýa-da hayal bilip bilmeýän, siz açyň gapyňyz, men size baryan.